Özlerimiz de podcast. Özlerimiz de podcast. Özlerimiz de podcast. Özlerimiz de podcast. Yeah, yeah. Yo ber dava diyor. Davayı da oturuyorlar. Yoşan ulanağız yok zaten. Olayı yok zaten. Dat ya. Roşan. Öyle bir yana nämet benim SMS teret. Yo başta tanıdıyla ondan sonra ondan bundan verdik. Kırk Görüşmeyeli. Geriyatta başlayalım. Sorry. Hormatly dinleyijiler, diyarımızda saat 10. Salam milletçiler. Öz aramızdaki podcastımıza hoş geldiniz. Bugünkü tanımızda Novruzcan ve Yakup var. Yakup var. Yeah, hoş geldiniz. Canlırak ana. Hoş geldiniz. Öd aramızda podcast. Podcastımıza hoş geldiniz. İkinci sanına. İkinci sanı. Size New York'ta mihman ol gelmedi bilgati beğenirdi. Toy olmada geleceğim derliniz olayım. Size yörüyte mihman etmek için öğlenin ordum. Beylek'in orada da köp sağ olsun aytacağız. Neyli podcast aydın haladın mı? Oken. Yaman goken men Birinci hala yedek- men neme diýen döwlede uşu gepleşdim azarym bizim özümde ettirmesek bolan o kopya etmesek. Sizin kim ba aslında? Sizin kim diýenim? Näme var aslında sizinki? Ondan bundan. Doğru değil mi? Ondan bundan. Bizi by the way Instagram'da, Twitter'da bizi yöne konkurent diýerler görýärler. Aslında biz konkurent değil. Biz hatta hani olary aşağı çekerli biz Galalyada olarda da oynarlar ya. Nitvoy göründara koy değil yani. Tağım uruvin bir değil yani. Hani gelin gördün ya şu adamı ya. Hani mikrofondan düşünüyorlar şu andan. Indi on neme göreceli bir zat. Rahim. Yani o sizin profesyonel kameranız boluplar ýöne bizim hem hostlarımız ondan bundan da bilýär nitosu da öyle belin. Onu näme bir tanıştırsan. Ha. Tanıştıralım. Başta özlerini tanıştırsalar. Bizim mihmanımız bugünkü tanımda Seattle'dan gelirler yürüyte. Novruzcan ödün tanıştırsan. Hawa men Novruz aka Önkö Stuart Körpe şey diýen. Ondan bundan taza alparzylaryň biri hostlardan Yakup bilen men bizden bir podcast başlatdyk, bir reklam edýäl diýen. Sag bolun köp näme çağıran üçin podcast'yňyzda o ýazan şey dip. Podcast'yňyzda çağıran üçin sag bol Yakup. Benim Yakup Seattle'dan geldim. Yankı dişýärler himlen alaşan yani bul konkurensiýa oynýarlar derler. Biz şondan beýem näçe ýyllar dost. Hemmemiz bir-birimiz tanýas. New York'a aslında diňe toyçunlar genel yani biz gelmänin gowurýas New York'a. New York ikinji öýümüz diýem hata etýär. Yani kän gelýär, kän gatnaşýar. Berdo çağıraňyz üçin hem köp sag bolsun aýtjak yani bize bolmakda olmakdan lezzet alýas. Mesela biz birinci tanını aydıp geçipdik öz aramızda näme üçin nädip çykdy. Sizem öz tanını dadyňyzy aýdypdyňyz ýöne bir azajyk gene zat etseňiz biz seretýänler üçin ondan bundan näli çykdy mesela. Näme sebäpden çykdy, näli karar berdiňiz? Şonu gysgaçyk bir aýdyp geçdiňiz. Ondan bundan wara bir hilek birinciden YouTube'da Türkmen dilinde podcast edilýän kän näme ýok, tema ýok. Adamlar hawa näme wa ýyldızlankı wa. Ýöne ýyldızlan hemme taraplaryň limitler wa. Bu arada gürläliň, şu arada gürläliň arasynda reklama bilen doldurýarlar bolýan. Kän onuň bir hilek lezzet alyp bolan nokta dol şekilde. Biz näme desimiz geldi? Biz organik şekilde öz oglanymyz bilen, natural şekilde. O öz oglanymyz bilen oturamyzda gürleşmedi ýaly. Ine Novruz bilen şu wagtky temalary, şu wagt näme bolýar, şu wagt täzelikler näme? Şu arada gürleşesimiz geldi. Bunu YouTube'a çekip yani paylaşasımız geldi. Bul başta men Novruzda da gelip gön aýtdym. Men niýetim ösüp baýap YouTuber bolup näçe san subscriber almak däl. Yo diýjekm ýene sen Türkmenistanda reklamada dal bilýän. Awa şonu diýjekdim, mysal üçin ikinji zat diýdiňiz. Restada reklamaňyz bolup bilerdi, otanda reklam bolup biler. Eger pul niýetiňiz däl bolsa onu näme üçin reklam almak isleýäňiz? Yo men mesela men Yakup maňa aýdyşýarlar. Yakup diýdi men bular ýalyk niýetim ýok diýdi. Men tersine men göne gelemden diýdim Yakup meniň niýetim şul diýdim dogry däme? Meniň niýetim pul gazanmak diýdim. We ikinji birinji bölümden ikinji bölümde men diýip başladym yani sponsor gerek diýip. Yani hiç kim çykanok. Şu kim karar berýär reklam almalymy almaly? Yor. Men diýen dadym pul men birinji maksadym däl ýani. Men birinji
Mesele de pul Yok. kime verilse alalım. Yo, Berenden ne- al vurandan kaç deyipdir. Ben almayan. Näme için bize reklam vermesi vermeli? O biz siz bilen konkurent. Ya, Opsiyon ben- diýende misal üçin kimden şu görücü Ya on diýeni da hani sizi bizden tapawut edýän da näme diýe? Yok o soru biz size vermeli abi. Yani Biz çıktık siz ya, o birinci. biz de yani kelamda belli bir plan vardı. Şoňa görä düz başladık. Onu sizi ütgötýän zat näme? Diýişim ýaly her bir proýektiň öz ütgöşük detallary bolýandyr. Onuň hemmesini bir-birine meňzetjek bolmak men gözümde nä dogry. Ya. Yani her kimiň öz unikalnyja ýoly bar. Sizem öz unikalnyja öz aramyzda aýdymyňyz bilen studiýaňyz bilen bet edipsiňiz. Tuğlama kameralar yaman gowy yani tünden haladym. Bizink has organika öňünden beli Natural. tawat Natural. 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 O her İyi saat. güzel daýyň da şoň gaýrat. Biz öňünden beýdi taýynan zatlar şo wagt kellämede näme gelýär? Şo wagt temalar nire gitdi? Şonu gürleşip asylym trend bolan temalary gürleşesimiz geldi. Yakup bilen şular ýabrdat bolýa. Men böyle anam bilen teret Yakup gelýän, Yakup aýtdan, Yakup diýen da öňünden temalar taýynyp görelýän. Her gezem şolar ýaly bolýa. Iň omanda bir kelamyzda bir ideýa bolsun, bir gürleşelim, men bir bileýin ýa-da näme çeň bizi. Yakup diýär. Ay borlay bir da bolarly, meselem gelýän, oturýan Yakup bilen başlaýas. Gep açja. Şondan gitdi ya. Bizinki de mesela mana bilmedim. Script taýnap, hatçagas ýazyp bir zatlar edem zok. Oturduk, gurun açıldı, olmunu açık gitti ya. Şoň üçin ondan bundan. Doğru. Men mara ondan bilen bağlanşykly. İki tane sorum var. Şon soraýyn, ondan sonra zat edeli. Başga datlara geçeli. Meselem şu an döwlet sorady, yarşam zok diýen doğru diýen aslında. Meselem biz öz aramyzda postun birinci paylaşan wagtymyz ondan hatabyndan yarış başlasın diýip bir tane komment bar. Şoňa da bir zat edip bir açyk getirseňiz zat edip. Cevap berdiler öýden. Ona jogap berdim men jogap berdim Yakup däl. Men dogry maýdyn. Eger-de yarış bolsa, yani kalite bolýar, ýa-ni hil bolýar. Men şoň üçin men siz belkim kelläňizde yarış däl diýip görüp bilýänsiňiz. Ýöne meniň naturamda yarış ýokmunda görýän, çünkü bul yani bir belli bir derecede mesela sizin zadyňyzy görenmizden soň bu taýdaky setupy görýän ışıklar diýildi. Orda kameralar, mikrofonlar. Men şonu edesim gelip ideallaşdyrasym. Kakızanyň öýünü haladyňmy? Ha? Kakızanyň öýünü haladyňmy? Gatyp etmen yani ağzım açtım şokta. Ha ýöne DJ bolýanym şol yani hil döretýänmi kadýanda yarış bolanda. Sonra ýene şol yarış barmy ýokmy? Maňa görä ba. Ýa göre ýok. Maňa görä ýok. Bollay. Näme üçin aýdyn? Sera men her gün turýanny meselem öz podcastlarymdan soňra men siz bilen ýarşasym gelenok. Men özümiň ortada gürleýiş şeklimi özüm bilen ýarşan diýip biler. Hani ne şu bir saat çeken olsak şu bir saatte gürlen yerlemi analiz edip şu taýda has çotkyrak gürläp bilerdim. Şu taýda etmen bilerdim diýip özüm bilen ýarşan. Men kellämde öz aramyzdaky oglanlar siz meniň yani ýakyn dostlarym men olar bilen ýarşyp men şunu beýden onyalyk näme girem ok. Nawruz üçin näle? Men onu belek soraýyn. Bir notum goýaýyn. Yank ondan bundan Instagram hasaby menne parolam ýok. Men girem ok hiç. Näme bolsa no datdan görmeli. Yok, Goýulan komentarlar Nawruz goýa, olam yani ikimiziň amadymyzdan goýa, arkasynda menim durýan. Doğru. Bollay. Ana muňa şeýdik daýansyk diýil ya. Bollay. Men ikinci soram şol. Meselem adres şu video goýulan wagty YouTube'a belki sizinki 3-nji, 4-nji, belki 5-nji çykyp biler dordan 5-nji sany çykyp biler. Şu wada çelli 3 tanany etdiňiz. 2 tanany çykardyk. 3 tanany ýöne çekdiňiz. Ya 2 tanany etdiňiz meselem. Şonuňky alan reaksiýalar näle meselem. Şu hakynda da biraz gaýtyp geçdiň. Näle meselem zat boldy da. Ey men wara. Näle? Şular ýaly diýin. Maňa gelýän negativ komentarlar hiç ýagdaýda täsir eden. Wapşe absolutny maňa söýsünler ýa-da başga ýagdaýda ol meniň üçin ýana bir jogap berip gaýtaryp izyna gaýtaryp söýmek pes derecede mükadyan. Yani men onun için begen yani yazsınlar, heytler has köp bizi öňe çykarýar. Komentarý köpelsin, ugrutsunlar oňa yani negativim bolsa ziýany ýok. Indi neme, ýa-ni istendik nemeleri men haladım. Çünkü birinji neme videonu goýanmyzda 2300 adam gördü YouTube'da. Aslında goýsan. Goýsan biz hiç reklam etmedik. Sizin kömeňiz bilen ýakyn diýýärler. Gowy dostlarymyz, ýakyn dostlarymyz doğru däme? Haş etdik ýöne men şu taýda not goýasym mele. Men öz aramyzdan göremde
Günü sizin hemmeňize pıt etdim. Öz account'umdanam ondan mundanam geldiğince elimde etdiğin paylaşımı verdim. Ýöne edil şo zady sizden görmedim. Belkim paylaşandır Joke diýdim. bro. Yaman da Yaman ya. da oynaýar. Seriýas, joke'larla. Yo, durun. Roshan. Alacak. Gatı dağıtlar. Kırka dedi, yeter Ya näme üçin siz kritikany kabul edip bileňiz okşap mesela men kritik aýdanda. Let's chill. Soradan kan uzaklaşman men yaman haladım soran. Bize gelen feedback'i men için maysam 10 ýyllyk feedback garaşam. Adamlar var ha, ne tanış adamlarım, hokman dostlarımızlar, ne tanış adamlarım komentar jygam goýýa, erwet komentar bolsa da goýýa yani. Onun feedbacklerim şunu goýulaşdyrsaňyz goýular diýär. Meselem, yani sesinli di, asuşenýa di. Ama adır sonra am gelýär. Şu zatlar goýulaşdyrsaň goýular diýär. Men diýen, ha adamlar dinleýär. Ondan meselem Nowruz bir dost bilen gürleşýär diýär, maşyn sürüp barýakam diýär. 15 minutça gutaraydylar, 20 minutda gutaraydylar diýär. Köpräslerini ay boldy diýär. Men motivasiýam galýar şu taýda. Hem bul diňe motivasiýa da gys, yani izigderli bir zat edesim beýlese adamlar görýär 2000 ýanky diýişiň 2000 san men pikirmçe azal. İkincimi de meýam 2000'den geçdi. Bul ýaman gowdatmy kalýan. Adını da kimin görülýän eken. Ortaşa. Ve Yakup bilen ýanky aslında başında Yakup şey diýip başlapdy. Nowruz daway podcastlar iň azından 30 minut 40 minut edeldiydi. Ýöne birincini özüň hem ýadynda bolsa biz näme boldy birincide prosta men telefonum aldyk, hiç sat ýok, başga hiç sat. Telefon aldyk, mikrofonu goýdyk, şeýle bolşuna goýberdik. 17 minut az bolup biler. Ýöne ikincide diýişýärdik. Gelýän feedbacklerden özümizi kamilleşdirip gowulaşdyrýas we meselem şu wagt diýdimi? Ýarış görüm, ýarış diýende de ýalňyş düşünmäň. Ýarışda men hırslanyp, ay bular goýutýan men ýap oň alda. Men sizi görüp özüm kamilleşdiresim gelýär. Şonda gowulaşýar. Indeed ketdim. Biram mara YouTube'da şu boldy. Öňkü Jack Talks YouTube kanalymy hatda şoň adyny itgedik, dowam etdirdik da bolin. 510 zat subscriber, 514 subscriber vardy. Gün 630'a galdy. Yani bir videodan soň 630 100 subscriber YouTube üçin, Türkmen YouTube üçin elbetdermi kadi? Az. Şurada benim bir videoda. Off topic açayn ýa Instagram menlonyan da atdyň, bir de şunu ýaly bolýar. Bizimki menne ve Kakacan'da ve paroller. Ondan mesela burada paylaşat ya da burada gürleşat. Ondan mesela bizim Instagram hesabımda devletli işganda ne der? Şunu ne yapıyorsun şey ettin deyip ondan men öz hesabımdan men paylaşmadım bro deyip eden. Ondan Kakacan giriyordu. Şuna adet yani men paylaştım bro şunçun paylaştım diye. Kim ya diye kim de at ya burada at ol yani. Bir de küçük şulan Şu temany yapıp beýleki bölüme geçäýärliň. Doğrumy? Ýöne şu geçmäkek adamlaryň kellesinde de şunu ýaly sorawa, şonam jogaplaly mençe. Meselem Twitter'da men şunu ýa-birde gördim. Ondan bundan bilen öz aramyda ýa-da Amerikadakylar şol bir wagtda podcast başlatdylar. Dilleşmeden bir zatlarmy, bir-birinden bilýärdilermi diýip soralyp durdary. Yani natural boljak bolsa, şon ýaly sorapdyrlar. Aslında iki tarapdan bir-birini bilen oktoydu yani. Bir wagtda başlajaklaryny, ýa-da işlenýärdi. Şu hakynda da bir zat etseňiz, aýtyp geçseňiz, döwlet sizem aýtyp geçseňiz. Men şu hakynda aýtsam meselem, hatta 3-nji bölümimizi agzak geçdik. Biz siziň 8 aýdan bäri şu zat etçeňizi bilýäs. Ýöne bizim oturup ýadymyzda düşen nokta şulara şu çykjak bolýar zady hiç habarymyz ýok. Yakup bilen oturýarys. Yakup da bir zatlar edeli, başladaly, aldyk telefonu ýak diýişip, prosta goýdyk başlatdyk we bir-birimizden çyndanıp habarymyz ýokdy başlady. Goýanymyzdan soň gürleş başladyk, bizem edip durus, uju çekip başladyk diýdiňiz. Meselem şol maňa gen galdy we goýuldum. Ýanky Nowruz'un diýen 7 aýyndan bilemokdum. Siz wapşe podcast çekýänizden bilemokdum. Şunu aýtjan, men prosta gümür ýamyr gördüm ha. Gümür ýamyr gördüm. Menem edilýän şunu diýdim. We men has natural edilýän. Men Türkmen dilini, hökman Türkmen diline gürlejegim boljak gelse de aňyrda söz gözleýärler da köplenç Mährenki de Selvinki de gördüm bolu. Söz gözleýärler, men oňaly boljak geldim. İçimde nähil gelýär, şu momentde şu oňaly gürlejek diýdim. Oňdaşyndanam siz etýäňiz üçin bir etýäs ýa-da biz etýämiz üçin siz etýäňiz oňaly zat bir şey ýok. Yani bu da Twitter'da şonu paylaşanlara jogap bolaýsyn da jogap ýazylýan zatlaryňyz bärde aslında gürleşilýär. Jogap diýjek bolanlar biz oňalyk hiç bir şekilde gürleşip Amerikalılar bolun podcast açalyň diýilýän bir zat bolmady da. Doğru. Ondan indiki bölümde geçäýärli. İkinci bölümde näme diýäs? Herimizde bir tema bar. Şu temany arasynda bir tema saýlaýas.
Köşe temany gürleşýärdir. Bolýar. Okey. Doğru. Jadıl küydämde temaya da temamız. Roşan geçe kıtka diyor Reska. Ya da Ruşan tayla daýlma şunu. Evet, davay Roşan'a sayla Roşan. davay. Ruşan tayla daýlma. Ruşan gel lan. Ölünmedik oğlan, ben ne belisi olmadı Benim oğlan. yazdın dem bro. Ben yazdım. Getir bro. Eş boştur, ya da aşılı. Taylay da birini. Ödün okuyacakmı? Sonra. Sonra ya da tema doğru değil mi? Stay okay. Aa, okay. Yanlış otak. Göde mikrofon mu? Mikrofonu kapılarsın. Gözde. Öňünde sereden hayvanıňyz. Näme hayvan seretdiňiz diýe. Aşağına Türkmençe Köpçek. bro. Yorgun. Hayvan diýe. Hayvan. ya. Yaşı köpçek değil mi? Yok ol Türkçe yaptır diýe biri. Aşağına Türkmençe Prikollar, yaptır. sevdiğim prikollarına benziyor. Kavat. Okey. Silahlık. Men Sonra şal var. öňünde sereden. Men var 2 aýyň öýümde bir aýlap Nowruz tutdum. Kim tutun? Nowruz 2 aýlap bizde, bir aýlap bizde ýaşady. Ey şol Nice joke. ul hayvan bolar. Bolya sen näme? Ya, çağır, Hayvan tanımak, hayvanı çağır, klasifikatsiýa bolup gitýän demek. Ya oýnat ýanly. Nemeler diýär Darwinistler adamam bir hayvandyr diýär. Ýöne men oňa näme şoň üçin bolýar. Social Homo sapiens da emmemiz. Seriozunrak nemeden ýaman bir hiç gülşäsiň geldi. Yo aytsana bir hyllyk. Yaman seriozly men bir çekin ýany bu da aytsam bir hyllyk izine Elim- gelir elim backflip. uzatma. Yo, arkadaş. Bana der ya what? Yo ben şunu derlem, ok men şunu mara. Men yaman gowy. Yok, He? chill. Men ýöne Çiğil deyip kucaklasak. Çiğil Yaman bir hyllyk hollandı. doğru. Ýazmaňa ýaranıp bolmady abi. Bir Ay, rahat bu ýalňyz burada- ýolla gelýär. Sen näme üçin seriozny meni da stresse sokkan rahat ýa. Gelýär elini aldyran meni guzaklazak bolýar rahat diýip otur. Durma bir diýalo, biz 3 tane daha çekem dok, yani ikinciyimi de bir öwrenşek kolýar. Tecrübe yok ötedinki ýaly. Yok, Tecrübe yol bol dedi. berdi rahat. Yo özüm erwet duyan men gurulma gowuryan doğru değil mi? Yolda gelýän welin Ahmet ba Merezov va oňulen guruluşga muňa ikisine de ýüz berýän welin hiç o bärli däl o. Yalvar ýany o özümden özüm aýdyp başladym aňarly bolan ok. Yalvar başladym guruluşa diýän. Abdurrahim meni de özüniň işi bilen de 45 minut ýöredi o 7 maýly şutaýda. Bir de New York'ta. New York'a şerling. 7 mail 45 New minut. York'ta ken uzak görülen ok. Ya. Ne diýdim? Ay bir saat söýdüm, bir saat mı diýdi? Geçende bir dostuma neme diýdim ha. Sometimes Nowruz can be too much diýdiler. Sometimes Ne mi? dedi? Sometimes Nowruz can be too much diýdiler. Wow. Son için size ýöňüňde düşýän bolsa diňde bäriň o. İçinde erwet tat ýok, ýürek arasynda. Yo, Okey. yürü arası ona. Novruz. Yüzünde mildiri. Novruz. Ýançyk. Ba, meniň produktlaryma gep geldi şu an. Ýöne men bunu kompliment ök mundaýlan. Mikrofonu Bro, buralım, men ha? bunu kompliment ök mundaýlan. Çünki men ýüzüm gowulaşdy. Döwlet maň o edip üstünden düşek men gitdi ýany. Öň diýär kompliment mi ýapar ýok mu diýär. Doğru temamda Okey, yine. tema, radyoda Novruz kirayeli. Deli. Şeyle başlayalım. Devlet kişiliğinden beri Ha, men öňünde. hiç rahatım yokken. Hiç hayvan taklak gören ok mu? Mesela küçükken de hat vardı. Ýylan. Yok. Yalan mı? Doğru Koynumda. diýär. İtim var diýip öňüne. Emmi ki maňa de gelin. Yok küçükken it battım. Şonu biraz saklattım alabay birim. Zat boldy. Betek içdim ýadyma çon. O zaman ken hayvan bilen berde şu ken aram ýok. Öwrenşmem wagt halemem. Ken ýöne it bolup bilerim pişikden. Men Pişigen belki öwrenşsem. radyot gördük. Aňarda. Meselem Neftada kak. Kiçicik alabay taklak gördük. Öýde takladyk, karobkaçyň içinde taklaýadyk. Gijelerini yatıran okdy. Ýadyma düşe bir tane mursik tip pişijegimiz bardy. Kiçicik Musik. mursik. Yaman tanış Ha geldi. mursik, Ha, mursik tip yani kiçicik pişijegimiz bardy. Cool, Aslında yeah. bizde aňarda mesela opşy ken hayvan taklanan nokta doğru. Ovalarda. Kovlar Ovalarda. ya alabay dağlar Klasik var. tuzik bola. Paýaş var. Aýt demek berse o paň it battı ýadyma çon. Gurrun Karagoy bolýar. Garav. Dağlar ba aslında ulu hayvan mesela it saklanýar da doğru değil mi? İt gücük Pişikti saklanýar. de ba mı? Pişik saklanan Ben o. arada seyrettim, bir ay seyrettim. Dedim menden de kuda yakın. Hakyky. Öyle diyalog Hem kom şu yana boğdu pişik. değil mi? Ya mesela Pişikin öyle diyalog olmalı. Stayda daş Nadir dönemde olmalı var ha. pişik saklap bilen köp gördüm. Mesela maşalarda mesela pişik saklayan bari hakikaten. Kör o pişiklerle. Ne Öyle diyalog olmalı Nan kör olur. o ýaman. Alacağım, Gelýär yüz veren ok, gelýär üstüne gelýär sipalat ya. Sonra illa oraya ama dırnak gidýär. Dortenim sakladın arada. Men ağa bir ay seyrettim, biram kuş vardı. Ondan bir komnatlaşım bilen kuşa onu öğrendi, pişigen men yanıma gelýärdi. Ondan o yok vardı. Ýokken şu adam. Kuşa himmetini uğrattık o. Kuş ondan o yok vardı. Şey imzasını guyan o ganadı bilen daşaryk dök halin. Ne? Ýöne pişik tutanymdan ara çynmaýdan güjük tutanma goran. Bir hili has we pal oran güjügem näme üçin nähil tutaryn ýani howlym bolsa howluda tutan şonu
Pişik öýde hem ýerde Glam yadat ýaly. Gıly, dırna saklamasy. Havulda saklaýan, Amerikada kim saklaýan, öýde saklaýan, tak etip başlaýar. Ha ya tak etmesinler. Men gücüm nerede saklasın ben saklar. Ýene bir zat. Ayda sen. Yo men kirip seyretdim diýjek. Men hem şonu diýjekdim. İkiňizem kirip seretdiňmi? Yo men de Sonra asıl kötü hayvan olan- bolmady, hayvanın özü bolmady mende. Näme şo goýunlar bady, sygyrlar ba, öküzler ba, injiutka ba, bilen kus ötüp şey bakır kele şey dip durýar ha. Arka ördek şekilde näme ütkeşik paroda. Ördek va. Towşan şu adam ba entem şu hayvanlar. Towşan bady. Towşan. Ýöne towuk- tüýjüler towşan geti. Yo men halam okudum. Men ilk gördüm. Seyrettim Seyretdim ya. hem. İwem gördüm, vapşe bir. Men ingiren ýany şolda. Çara tawşan. Yo näme mellekde kirpit tapdym onam aldymda näme kerpiç bilen daşyna örüp çykdymda onam şoň içinde bakyp başladym. Pıştyl gördüm, pıştyllary öýe getirdim. Ýöne iň erwet tarapy mesele zooparkdy biziňki ha. Papugaýam bady. Ejem papugay, näme papugay getirdim. Yo çynym. Kerkide papugay mı kerkide? Burada gürlemem. Yo o kiçik o oňaly gürleýän o gymmatly bahalan näle ola. Öýde ejem getirdi onu uçurdum. Ne o hamilona tak tut Ya adam. hamilyon. Arkada Jaguar durdu Black Panther'da demmedi vardı da Cemşide ýajan atýan, gün şu at. Cemşit nirde ol Zeyt'te men kerkide. James basketbolist mi? Ya. Yo açyk bile okumadın. Latasın. Bile okuduk da ya. Şanlarsın da. Öýe oňaly gelen nokta ol başga ýerde ýaşaýan, men başga ýerde ýaşaýan. Kyndy. Mesela ütköşük ya da gören sosyal medyada olup biler başka bir yerde gören ütköşük mesela öýde seredilýän haywan bilýän mesela. Şu Ya men şunu hem şunu seredýär kara. Krokodil? Krokodil seredýän mämeydi? Oo. Öýüne içinde. Türkmenistan diýmek ýöne bäde Yok, ýa. opşu diýen menim Ha, opşu. wopşy krokodil seredýärler, ulaltýarlar ha. O hiç o. Florida'da tamam var yani. Anakonda tutýarlar o ullokan şu 2 metrlik yılan tutýar o öýünü o. Ne diýär? Geçen bir dokumentar görüp oturdum. Dokumentar näme bolar? Bu dokumentary bir tebiği sen bol. Awas dokumentar görüp oturdum on şonu. Türkçe. Bola. Şonu näme şu anakonda 4 ýaşynda hararyny okulan çağasyn ýa. Ýutýar. Çağasyn. Men diýen hayf kelen öýdi anakonda tutýar. İň ütköşük görýän zatyň şol sen üçin anakonda. Belki de şu yılanlar öýdüm ýigrenýänim üçin. Yani hiç halamok yılanlar son üçün son Bir gıyza, birden tarakan teretýärdi. Gördünmi? Tarakan? Tarakan ne? Kravadı nata yattın aşan galdırıyor. Sıçan seretýänler bady. Hamsterda da teretýärdi. Hamster diýen. Hamster normal sıçan diýen, obычный sıçan rat. Jerry. Bolýar Sıçan bayda şunu var, şunu arada men var. şunu sorajak. Sıçan goýup suwa düşürse. Näme? Sıçan tam- Tüýleri var yumşajyk bolsa. Hamster Zoklap mengden ýa-da almışok. Ýok. Men demeýärmi? Ýok. Şurada da aslında yumşajyk. İğrenç, disgusting. Näme üçin? Hamster öyle ma tapawda aýtyp berayda. Hamster inoma guyruğu yok. Ona oraya alıp. Yo, doğru değil mi? Gelen ok. Hamster öyle ma zaten bir alakan ýa-da sıçanyň tapawda. Bilemem Senin ama. koyun yok. Şurada, Shower class, ya, shower class ya. Emmesine bir tom gerek de bir pişecek gerek. Yılan bilen ýaşap. O, normal. Yo ne? Küçük diýär Ay çok her kim öz gawy görýän dat haywan wa Gawy ýa-da näme? hobby wa. Gawy. Gawy görýän. Sen Yani nerede? misal üçün kirip saklaw üçün. Sen saklaňa. Diýmek bu wasa öýde men şoňa media saçylady misal üçün belki şondan Somalia. O da öýde ýylan belki şoňa gatdan ýene bir ýylan seredýär. Ben öyle Ta dedim. istat gelen nokta. Boynunda yılan. Normal mi? Tarantula getip gowy tıbram da. Enjoy et ýa-adam. Tarantula homelonda var ara. Adil olmadı şey. Ýene saç düzeltdir. Abdurrahim sen kim? Ba kirpi pişsal. Yok şon ýaly mesele meşhur näli ýaşap. Yok men awa bizne öýde seredilmeýän kategoriýadan başga ratlaň emmet men üçin da tarantula, ýylan idi, tarakan idi. Olar da seretmeýän. Seretlerim bir hil görýän. Seresin adamlar seredin. Bana seredäň. Özüm referim men. Bana seredäň. Doğru. Okey. Bu tema bilen gürleşik. Başga da adymy da ýok idi ýa-ni. Kim ýazdy işte? Şu tema kim ýazdy? Jaman bir hilje eken. He? Men ýazmadım. Men sered oturdum däl. Näme ýazdy? Olin rahim ýaz. Sen Men ýazdymmy? ýazdım ha. Näme üçin ýazdym? Biletim geldi. İşte. Näme ne? Täze haywan gözüň ödüňi. Täze hayvan. Öýden bir öýdäk. Komnataşym hala no aljakdyk pişik bolan. Wapşe go pişik tapdyk bolan. Men ýazdan temam näme bilem. Yok, Ýa aýdy. No. Bolana. Bolana. Biz şu temalar saklap koýar. Buram kommentariýadan geljek temalar bolar, başga datlar bolar. Olaram biz ilerde goşup biler. Şu temalaryň arasynda gürleşip biljek gyzykly temalary
Onu da dit. Ya Son şoň üçin da Mehmet ditem. yani. Dok diýem, dok hiç bir şekilde. Bolýa. Şu Indikilerde- wagtda näme etdiňiz? Bizadyr da geçer. Savra dinleýär. Gyzykly temalan birine geçer. Yo Social Intak var. media. O yan Temalan rahim birini- dedi. Sizin Intak dedi. Kaç sizin podcastinizin kan kaç sizin değerliklerinden guruluşacak dedi yan rahim. Yani eksiklerimiz var eken- Gönümani de ola diýmedim. Sizin podcast'ın videolarında gelen komentleri okuýar diýdim. Ha şey. Yo. Sen ay tarapyndan terasdan. Ýöne başda ýöne podcast'ın başynda ýa näme diýdi bilen bırakayım. Biz sizi karşymyzda, däl ýanymyzda görmek isýäs diýip aýtýar. İnşallah şeyledir. Yanında oturuyor şu. Ey, şu seeding trick olanlar. Döwlet. Boldy. Devlet. Ona Gülkünç. näme geçer? Elbette. Social media geçer. Okey. Yeah. Bolýa. O ne? Döwlet. Şurada transition geçecek. Ha, sosyal medya. Social media. Öňünden geçer. komentarlar udary ederdim da aýdan bolsaň da. Kim- Komentaryaları Okey. okuyacak mı devletten ödüm? Sen yodun aç anlardan da. Men bulara görkedeň. Haýsyndan birinji bölümden mi ikinji bölümden mi? Näme da Hem ikinci ben- bölüm? Haýsy komentarlar okuýaňyz? Yadır izleyizine gelýär. İzleyizine gelýär. Birinci Nowruzdan başlaýly. Ondan önce zat Hıdır zatımız var bizim yürütüşi social media için. Mihmanlar tavuk aldık. Ölmedim yer yağlıq. Qiyın ölmedim Roşan şuna getiraydı tavuğu. Sonra Näle? qatlanın Sos. suğucağa, dağçağa, sosçağıqlarını atlarını. Soğulara Uy, acı nömetçek olýaňyzmy? Yo, bir Spice challenge mi? Bizi gowgoryan üçin nahar berýärler. ava. Yeah. Yo acıgansana da. Acıkmadan mı? Azıqlanırsın birazcık acıraq bolup biler. O da yani power aytmy gayrat etdim mihman uzak yoldan gel ertir toy var dedim keçe var dedim. Ağam dedi bu ismen ne dedi. Göğünde ne bağıtası çıkıyor dedi tavukta. Göreyle. Ha. Yani şu an her gayet birini alaylın. Ondan sonra başlayın. Şeyde Hıdır hemen alyan. Yani kayıtsımı alak oğlanlar sonra da diyor. Usta ayttım biraz ağaç etme yönü dedi. Elimden açtı dedi açtı. Yani belli hayth ağacı haythi Ha, random. Random. Yeah. Son Men Kakacan bilen tejribem bolandyr. Men Türkde nahara alyp gitdi. Ajyn iýdim, burnundan getirdim. Diňe şonu aýtdy. Men wara adam bildiň maňa joşdy. Men joşandy, men agzyndan getirdim şeýdi. Okey, okey, İyi döwlet bilen o. diýip sen adam diýip bilersiň. ava. Maňa da bir ops. Okey. Menem acıyıp bilem o. Meni ip bilemem. Yöne. Sen Zaten- iýän. Sen näme birisi iýän o seni öňe? Böyle. Onna. Böyle menden Hani başga emel başlayalım. gatnaşyp Ende bu siziň challenge'ňyzmy şol? Yeah. Podcast'ın Al, içinde. Cheers. Bular gümde mu diýene näme bersiň ýar o. Näme goýup ber. Aýda qyn görmesen süýt. Çünkü men çyda bilmeýän. Aýran bolsa bolýar. Surat yiyecek ne yani var. Ya men kamazda. Da. Az dem thank you. Birinci turat bilen başlayalım. Näme diýäň maňlaýmy kidir. Şu lazı ýaly görünýär. Yo. Az dem. Yo acıda. Ha onu random bolýar. Ay boldan da guýmam gerek. Dur acı gelip başladı beraýin de acı gelip başladı serioza. Alayda şu bir stakan. Acı. Reske bir araya bir kömeğedik. Okey. Berayda bir dakika. Acak el Hıdır. Men ýüregim boş başlady Hudaý wa. Osasın Birinci mele. turat bilen Bana başlayalım. ne yapsın mı iyidir yani? Ben şuna düşünmedim. Men hosta diýdele. Okey. Me. Şey tur koyayın. Ağacık biraz. Ödedin kötü mäna gowgoryan ekenin özün. O näme üçin oňlar suratlar çykarýaňyz? Indi social media daha da geçtik biraz. Navruz'un Instagram'ı ya da başka özellikle birkaç komentarlar var. Gıdıklıca soruları taptık. Öyle bilendir. Ve paylaş görelim. Kadir ip olum. Normal mi? Dol email mon Hıdır iyi öpman ha o. Öyle aramızda Ya podcast. yemedim ben sizin için. Kadir sana düştü. Sen de yemana gerek yok. Okey. Şuradın komentarları yardım edeceğim. Yok. Yok. Yaman üt köşk seret diýen ay seretende. Şey ne o ya lursun mu? Görýän mi Yakup senden? İstedim görkez aýtanem. Ben gördüm. Gördün değil mi? Ha o ne men. Neyme komentarı yazamaptılar sana? Kim? Olsa neyli bir komentarı yazamaptılar? Yakup. Ey. Yona odan can çıkıptır. Koca çıkıpsın. Yo Kep ne hakikaten mesela Zat olupsun diýelim. şey diýip bolar mesela. Rahat bolup durdu.
okutan işe yaranok diýdiňmi? Şo surat boluplar meselem. Şol işe yaranok. Bu atam ne etmiş şey prikol netde. Yok. Hani mem primero şon ýa mem bolar meselem. Yeni bir ýene alayda hacı. Okutan işe yaranok diýende nowry sunýar seret ýa adamlara. Yüzünden ýa. Şo boluplar. Sırrı. Ha, bir komentar berýärsin ben. Ýa-da hawa meselem. Sen näme özüň şu zada şu surada näme komentar bererdin? Mena kan gowy näme memorlarym ýok bu surat bardy çünkü çeken adam. Okey. Men durmuşum. Ýürejikler. Okey, düşündüm. Biliyorum da Burun denedi. kalan komentar yalanının biri. Ciddiyetin kendisine yakışmadığı nadir insan türü. Baş yuralı. O şiiralı var adam görünce sapla ya adam sapladı ya. Hala değil mi? Ya bence go. Ya adam Go kreatif. yaptı. Men şiiralynyň her bir komentarysyny go görýän. Adam ana şonu mihman edip çağırın. Hokman Men şiralı. gelse Nekede. Şirali Şirali. gelsen hökmen garaşýas nesip bolsa. Bunu haladım ben. İkinci komment okakır. O kakı. Dünya gözüyle senin ciddi halini görebilen adam cennetlik. Bir lekturada geçay. Okey. Yine bana bir spicy yayla. Biz bärde näme etdiňiz? Okey. Şunu verdim. Ey, ne yapşın biz suratlarız? Ey, durarız. Saça serede. Oy eline ke martini. Ya o pina colada. Virgin pina colada. Pina colada. Ecen haber var mı? Pina colada dedin mi? Var mı yok mu? Eneň di, ejengde. Sorry. First drink. Isıdı mı? Birinci komentary. Okay. Now you have to first drink, then let's think about it. Okay. Näme diýär? Kimin komentarsy? Näme diýär? Bir komentar yazdı karoçi 500 min подписчиги var. Bir yata sana. I have a proposal for you. Could you DM me please? Bu spam mi o? Spam de hello. 500 min prosmo iyi da follower var 500 min. Şoňa galaydy mykam? Hay näw diýär Ha, adam. ödeme yalan soğlan. Mehmet de verdi Nurul. Yo Yakup sen onun niyeti bilýän. 3-nji bölümde zaten aýtdyk kim näme diýeni doğru dämi? Bolýa meňe soragym mady berin soňra näme ders uzatlar size. Onno. Üçüncü surat atacak, minik surat. Bu suratı arkaýyny görkezip bilersiňiz. Şunu ordun suratlarını görýän şeyler cringe gelýär maňa. Şo atlar. Muňdasyna o ýaşy ýawa tüşip orta arada gaz tesimde şeýip oturan bolsa da adedel bolsa bir kilek zert wagt ýa-da victim. Oh my god, my life is so hard man. Berde de indi gowlaşýan wagtda elini aýakgabyny alyp şeýdip sahilde. Miami'da da giden adam. Yakup yanımda olmadık. Karşımda o bolýar. Geçen olmadı bu вообще. Komentary. Aha, Julia yazdı. I ought to complain to Spotify for you not being named this week's hottest single. Spicy. Böyle. Restum O ne ayağını nire koyup duruyor? New York'a başta gelen vaatları. That beni USA tamam böyle. Bloggerlik edip veren dövrler. Ana şu Stuart Körpe dövrler. Rava Stuart Körpe dövrleri idi. Sen sol. Yakina teret. Yana şu dövrler var. Qatervet kan komentare gelýärdi, ervet. Комментарий. Извините, Нама, но на первое фото вы похожи на Мона Лизу. Yön erkeğimiz ya. Sen yine buraya da gelten var ya sen gömül yatan mıydı? Adine kenin var ayıp verecek adın kendin. Ayıp verecek datken. Yani utanyan indi. It's okay. Okey. Yaşlıktı. Näme komentary koyup durlar ama. Yankı Mona Mona Lisa. Lisa. Ha, on indik surada hiç mi? Okey. İnnikti Reels. Kapadokya Kakacan'ın Bu çekin. Kakacan'ın videosu. Buna gepettirersin mi Kakacan? Yere başladı. Bärik bir gelayım alğan. Eşulgara adam bolmadı oşulgana. Öýlener adam bolar etdim yeni de adam bolar. Öyle niyet diyor ne? Ola şol. Ha böyle. Öýlen bilýänler var öýlensin. Okey. İndik surada geçecek. Okey geçelim. Yep. Sonra kıyık tortur. Ovadan Hayır eken. ba. Yere ovadan eken. Yo yana şul. Kimar? Men? O gıyda oğlum. Ey. Indi men aşağıda qaharlanmadım. Yediğin bir oluyor mu? Yo toş ne gıyda ayaklarından çıkarıp durma.
Komentarda şuna değişti. Görayın da gör yakınlaştıraydım. Gömüllü. Komentarda Ondan bundan podcast'ına tadı host gözleyen. Bununla bolacak kelek. Ya onu okayda. Sen Arkandan seresen golcular. Arkandan seresen golcular demek diyen. Nurlan bağlanışlı. Ne? Okey. Nurul biraz altın saç. Niyem için uzattın, niyem için kestin. Hey. Rayda onun ol var altın saç. rahat bok kaldı sene. Altın saç kovurmette. Hava. Over bok geçsene. Ulu bir hatıra var içinde. Niyakili Neçe vaqt uzattın şu? Neçe vaqtda geliş otak? Aydıp verecek. Seret neme başladı. Men aslında Angar'da Türkmenistan'da baktım. Saçımı östürecek oladım. Öydaklar ruhsat veren yok. Enem ruhsat veren yok. Ecen olyama. Enem. Ecem bolya o. Okey. Yani sen enem deyip kabul eder şonunda. Bolya. Ene kakın ecet olyama. Yok. Enem atam men şiveme göre giderler. Kakın ecet näme diýäňiz? Mamam, baba. İkisine de şoň al mama baba. Okey. Ecen Söz baýlanyňyz ýok. İkisine de mama baba. Doğru aytdın. Okey. Mesela men mamlara hiç çıktığında sen yere gittin mi oğlum? Mamamlara. Qaysı mamamlar? Ecen mamamlarına mı kakan mamamlar? Ay şu tadı. Ýok, ejenin mamalar boldy, ejenin kakanyň ejeti bolyam, ejenin ejeti bolyam gaz. Yo. Dur oğlum Ecen hem del. Enesinin mamalarına ola. Ene ýok o bularda. Ene ba. Ha ene ejeti. Hakikaten Ece. Okey. İşte. Hava. Yo mamamlara var yan diýende Ecen enen taraftan mı atan taraftan ola. Endi adını aytmalı bolya. Oğlun yazmam. Ya belli bir tonlama ban mesela. Mamanlara diýen ya da näle bir Mamamlara. Endi şuňalyk da Mamam Atam. ene mi diýerler? atamın enesi bolmadığı için o mamamlara gidecek deyip bilem. Oşun için mamam desem biri var atarım. Korоче, öýdäkiler enem ruhsat veren nokta saçım östürmäne. Sonra näme etdim? Aldım da mektep döwründe östürecek olan kestiriyor. Hatta mektepte saçım östürýärem bilen aldır diýär. Takyan arkasında gizecek olan bolam bilemok bir içimde şu östürmek duygusu var saçıma. Bolmadı. Diýdi üniversitede gir ondan sonra nämeseň etmeseň bunu işim ýok diýdi. Üniversitede girdim ýene-den samperwerde gapýan ýene de östürýän ýok aldır diýär. Ýene de östürýän aldır diýär. Oşu diňe garşa. Niyem için ötürüyorsun geliyor. Bilemok bir zady etme diýseň edesin gelýär. Ja. Şoňalyk bir duyguda bir knopka basmaýat gidip edesin gelýär. Telefonuma seretme mesajy seredesin gelýär. Ay menem aldım da üniversitede de girip berdim. Ýok ýene de garşyda. Ay soň bära gelemden soň östürüp başladım ýene de garşya. Deňme diýdi. Soň pahanym aýtdy. Ay nämese şonu etsin deňme diýdi. Edesi gelse soň menem aldım da östürüp başladım. Ondan soň her ay $30 bermekdense östürme gowy geldi. Östürdüğümçe de bir hili keyip aldım dogrymy aýdaýyn. Sen o döwürler blogerlik edip ören döwürümde adamlar heyt etýär bilen menem ondan keyip alýan. Indi şu adam Şo bermedik. Var bir soru. Şo bermedik $30 näme ettin? Ay bilemok nahara berýärdim. Men diňe nahara ýýärdim. Okey. Böyle. da Sonra da Diýerine berip berdiň öýdäne. Okey, ýok. O tema girem zok şu an. Baya. O tema girem zok döwle sonra. devam edelim. Son garaz östürdüm. 3 ýyl östürdüm. Vapşe hiç ýagdaýda kesem ucunam kestirmedim daha. 3 ýyl Şu bir aha dedin ok seni. etdi. Yani gyzlaryň kıyalyk bakım etmeli bolup başlady. Gözüňe türkör sudan çykkan, saçyň daramasaň çoluşýar ha. Soň çoluşda soň näme gurandan soň daramak problema bolýar. Ol ýaky üçin geçmeýär o zatlar çünkü onda saç ýok. Men gyz boljak golum okda. Ya bolasy kesede bolup bilmeýär. Hudaýa şükür. Doğru. Soň garaz gepin gysgasy demetdim östüremden soň bakym kän seretdirýärdi. Ýankylyk lotion goýmaly, saçyňa onu etmeli, bunu etmeli. Giýje ýatýan ha. Yatan vaktin saçın şeydip düzedip koymasan saçın düzedip yatmasan ertiyle saçın kıyışık koyarsan şunu boğup bilen o. Kıyızların yardayını düşündüm. Sorum şul. Aslında sen şu bakım diýän ha. Hava. Şu uhajman zada berýän, seretme berýän zadyň. Çıktı jyňy saçyň aldyrsan hasan amatly gelen okma. Yöne beylik yardayda saçına mesela mäde şu saçım kıyışığa doğrudan alıp şey edip durmalı. Ya da şunu yalık edip oňurup durmalı. Beylikden nämetden aldın boğdun başka iş dedin ok. Easy. Aldım boğdum. Soran döwlet. Rahat. Boğman. Şampona giden ok mu pul? Günlük etken saçı bakımı näme? Misal için. Rutin. Yani rutin. Merhaba Mesela arkadaşlar. günde hukma 2 günde bir gede hukman düşmeli ya suwa düşmeli ya näme? Saçın gözüňe düşüp dursa saçın alıp izah edip. By the way, o taçyň ulyny ortada 2 günde bir suwa düşmeli ya. Töwrüňdäkler bir Yok, adet ol şular ýaly bir mesele var. Sen saçın ýaglan ya ikide bir yüzüňe düşýär bilen aýryp duran saçın tiz ýaglan ya. Soň düşmeseň hem alyp sykyp palaw edbermeli da ondan. Okey. Yok sen bakım Şeyler etsen näme näme nurdan yaptın? palawy saçyň ýagy bilen ýýär.
Yo sen mesela bakıma yank değişimi al. Şampun, lotion ulanyan, ondan sonra saçını pasçanda darap durmalı. Aba doktor adam. Ahmet bilen menden başka hiç da taş dert yok yani. Öylenen mi kingdom? Hani merdanda da var. Yok daram öylenen oyna pra. Ya. Merdan. Şey dip altın saç başladı, uzattım, Türkiye gidip geldim. Kakacağım bilen görüştük, dağıttık. O dövrler birazcık neme, hava kreativnadım. Sonra aldım da bir video düşürecek oldum. Oğlanlar bilen oturup video düşürdük. Altın saç şey dip çıktı, neme ettik. Hatta çıkarmadık bölümlerim telefonumda. Hazır duşan edit edip yine de koysam iyice bar eken. Düşürmedim. Belli bir derecede nemeden mi karayın? Ne şu Novruz 3 tane gıydı doğan bilen neme yaşat 2 tane gıydı doğan bilen yaşat da gıydıdan ortamında kan bolan üçün bir hil ödem gıydı men dasın gel. Inanay, men şuna komentar veresim hele. Hava Gıyzoğunla arasında yaşasan gıyzar bilen men var himme zaten bilen o gıyzoğun. Gıyzoğunlar mesela işte kirpik ektirme, like çalma zatlar var aşağılar mesela men işte diye highlighter. Bu tema başka yeri var ya şu atı opşu. Okey, bolyan. Go pulva by the way, go pulva. Pulva. Sen New York'ta işsizget, ne de işsizgetin şu atlar bilýär ka. O da bilir Ki ki go pulva iller Tesla para şoňulen işle. Zadi sonra hadi bak ben başla. Baba, nämen sorayım? Yok şu doğan Okey, eder. buram kesmana sonra otulacakken. Bu dans talantı nereden geliyor senin? Ol bir hil yaşıktan men de Okey, şuna yani saçarsık, ayal doğalları maniken, hüviyet ettin. Bu dans duygusu, talant nereden geliyor? Göster şovunu reis. Geç. garmon sazı mazalı. Yok ya men tan yolla braydım açtım. Men fokusum dällidiň ha. Hulk Abdullah ben Ha, gereksiz okey. aydınlarım Okey, aytdan okey. başka paka var şu tayda Hulk Abdullah ben. Yo paka men metoda atja da şo. tamam, men şonu ýalak istedim. nazirim toy ýalak da baryan şonu atjaly baryan şonu. Ne maçtınlar onda? Yok biraz update etsen de ne. Ay böyle atsa. Update edin. Okey. Okey, hani? O tans talandı yaşıktan var bir hilektin tans oynayan ben neme yok. Men de limit yoktu bir hilek utanan açalar diyen düşünce bilen gitdim. Mesela birinin oyna baramda da nahar yemeğe çekinem çünkü Biraz eğer giyeceksin yanlış açatan anlamış olabilir misin ya? Betanı monat doğru değil mi? Öyle yok ne? Öyle yok. Okey. Öğlenmedik. Yo, o. O dövrler on aylık değildi o dövrler Okey, öyle böyle. iyi gelen. Inde şonda da yönü de karnım doyan nokta. Diyecek ol yanım neme tans bilmedim bana içimden geliyor oynasın böyle ve özüm limitlam o işte dışarıda adamlar bana ne diyer ki şu tansım şey çemezdir yılan tansıma başlayan şunu alıklar zatlara başlayan bilen adamlar işte indi ervatat kurlan. Neyim içti be? Ha. Bildiren ok. Çünkü bir gün bir yıl geçer 2 yıl geçer yadına hiç kim yadına düşmeye. Yönüme şu tayda keyif aldım ve dostlarımla vakit geçirdim. Şol böyle. Senin mesela şollar ya limitin yok ha. Birazcık bas sen de yönü senin Biraz. gel git yani. Kıştep duvaltı limit ya. Kuştepte de tüveleme. Ola de o limit goşul yok. yani. Kuştepti de limit yok şun. Devlet Yuvaş diyen devlet yuvaş diyen ya da yani ha. Gidip var ya da araya var ha. Haypa gel ya. Ondan sonra kıyın mı Tamam, oluyor? devam. Okey. Sen gel Mum kuştepmeyi mum sardım. ilan vat Ha, var, qaldı. şu bok Zinka bilen. zinka. Indi biraz birden Sen bağlayacak oluyor muydu yani? Bu da var. yankı tereştirdik. Biraz yadır gorkadarlar. Ey. Çok toydaki tansını, indiski tansını. Belki dene Yakup gördün zaten. Onu Yakup mun social media Ey. falan hakkında gürleşer. Tıptım Tıptım deydin mi sen? Part bir bilen bu torplar da aslında. Tıptım deydin değil mi? Yakup şeyde şansın var. Men giderken suratı köp da komentarlar. İstesen 3 tane acıyken. Yo. Geç gün komentarla geçeceğim. Yok. Skip edilýär. Tersine men gowalar haýsy suratlar, videolar udaliz etmeliligini bilerine. Hadi siz gorka. By the way, Şakadım. Instagram'da sen köpsünde yok bari gelinin ak yüreğiyle bir de real mergen var. Ot koyup çıkıp durmetine. Köpsünde atlardan taptım. Näme YouTube'dan? YouTube kanalında Allah önkü videolarından taptım. Birinci var. 5 yıl önce attır biri. Wow my little brother, you are so pilkelle. Yeah. This is Hayt surata. Dwayordun doğanım. Bir videosunu yaptır aşağına. Men kiçik ekem, pilkelle diýmek nähil nerden geldi? Men kiçik ekem, yaman hordum. Gaty hor bolan üçin kellemem ul görünýärdi. Onda maňa pilkelle sıçan gowra diýärdi. Doğanım, Dwayordu doğanım. Ona olam şu oňlan bilestik de tejenne bolun şeýdi pilkelle diýärdi. Yeah. İkinci dat Amerikanlar rap dinletýän, Zoomer da dinletýän oýdana. Saýtdyň. Saga bir yerde atırım. Baştan aynı İngilizce doğru urlamani öğreniptir. Seattle'da bir nokat veren birine. Ondan ama olaydılar İngilizce'nin içerisinde yok diye. Ba.
Näme diýeň? Sen jogam beripsiň ötden şuňalay. Şundanam. Men Näme aşaklarını diýdim okudum ha. Ýöne ay bilemok, yani men ingilisçemden ýaman görünmedi ýa. Hiç nimede. Ana yine bir soru. Yine bir yerine komment ettiler. Bir ettiler. Ne için Türk yani Amerikanlarla gurlaşa bir yerde attılar. Ne için Türkmençe gurlaşmak tip yaptılar. Aşağıda bir yerde tip yaptılar. Ne bilen gördün Türkmenlerini diye. Ama aşağıda bir yerde atıyordu. Bilsene. Bakı böyle de gülüp. Men düşünmän otin yalan. Amerika'daki- Var bolmasyn diýip gülüp otin. Hudaý wa. Hadi gör kelimesen. Görür. Ya onu sen şeyle görürsün. Sen yoş rahatır. Ondan. Birem de Amerikanlar Türkmençe düşünen ok diye. Siz aşağıda karşı bir yerden goraptır mı ne? Bir troll yaptır aslında. Tamam. Bir troll yaptır. Tek dediğine de hatta mesela orası uğurlayan o aşağıda. Почему Nina Roskin diye tamam. Türkmençe uğurlayan ne için Türkmençe uğurlayan diye. İngilizce uğurlayan o. İngilizce orada hatta şey. Dine ben şunu gördüm de adamlara yaran bolan o var yani. Üç dille YouTube diye ve her dille de ne için o dillettin, ne için bu dillettin. Şon yalatlara kan. Aslında var son men suat inne düşünýän, suat başta bir dille gidip ýöred bermelim. Olin ýöne näme üçin suat üç dilem etýärdim. Yani bilemok näme üçin. Ya, gowaryp duruyor. Haladım. 5 ýyllyk dor dämi? Iň dady 5 ýyl ýetýärmi? Ya. Iň birinji video, aşaň goýdun birinji video. Sol where is Turkmenistan diýip, Yeah. Turkmenistan ýerde ýerleşýär diýip adamlara soraýanna. Näçe seredildi şu? Neme maksat bilen başladı? 6000. Tahmin köp görülenden bir şöyle diyen. Yok, en köp görülen neme? New York'ta toy, bra. Bram kızıl maşina aldım diýip goýan. Ya Deutsch mu bir Ne men näme şoň title'ny goýer ýani türkmenski student kupil. Şo asmen var YouTube'da sodatlar öwrenip başlanmakdymda şol näme diýler şo adyny nähil goýmaly ki özüne çeksin. Näl surat goýmaly ki özüne çeksin. Sodatlar öwrenip başlan işleýän eken. Ya. Ondan balık tordu kendi köşk dat yok. Edil nordun kala komentar yok. Yok ken. Ya. Borlarını bir teman cemleýär. Cemle. Onda indika geçýär. Indika geçeli. Indik temamda karoçy. Sonra. Amerika bilen bağlanşykly bir soru. Amerikadaky ştatlar bilen bağlanşykly bir soru. Men aslında bir näçe datalar bar tereden wagtyň, ýöne men AI-ýa soratdym. Öz beren kararlaň del. Yok, öz beren kararlam del. Diňe AI-ýa soratdym. Şunu diýdim-de, Amerikada ýaşap boljak. Ingowi 10 tane ştat. New York. Chicago. 10-dan ya da 10-da diýmeli 10 tanany aýtsaňyz. Random at verelim. He? Random at verelim. Senden başlaýar şeyler. Okay, New York of course. New York diýäňiz. Sen Gonayda ilk onda bamy näse? New York yok. Yok mu? Yoktur, kesinlikle yok. Ha, New York ba. Ay Allah. Ba. Kapak oldu. Конечно. 4-nji. New York 4-nji New York en goştat dördüncü. ýaşamak Amerikada. New York Ve 4-nji. New York'un Williamsburg. AI bilen kendini alasamak. East Manhattan. Gavay. Başka Gavai yok. North Carolina. Ha? North Carolina. Etene del gede. Kaliforniya. Dur oçun ağaçtan. Oşun araşa. Chicago. Kaliforniya yok. Wow. Devlet. Devlet ayda Chicago diýär. North Carolina diye. Endi Chicago diýär. Devlet. Men aýtdym ya. Illinois. Näme diýdin? North North Carolina. Carolina dedim. North Carolina yok. Çatçak. Ödüňe aýtma bilýän. İsteseňiz sebäplerini aýdyp bilersiz ýa-da. New Jersey. New Jersey 3-nji. What the hell? Massachusetts. Yine analiz, geometri, matematik. Datalara New Wallet York, Hub'ın men görem, datalarına göre. Näme AI-ň datasyna beren göre? Wallet Hub diýip bir tane Wallet data var. hub bilýänsiň ha? Oh, bider. Şoň datasyna göre beren data. Okay, let's go with Bu what? datlar Amerikada tek edil ýaşamak bilen bolan o. Niye için Washington mesela? Dur gürleşer tädir ony. Näme? Washington. Washington yok. DC'de yok mu? Washington ya DC? DC ikisem yok. Ya yanlış. Yok. Navruz. Ay, O kan ýeriň aýtsana. Missouri. Gıyna tak da yok. Ya Missouri'dan kriminalın rahat yer. Onda näme aýtýan? Dur onda men ýene de gaýtaraly. Benki näme Florida diýjekdim. Florida ikinci. Bular şu an ünseriyan dadı
New York çıktı, New Jersey çıktı, Florida çıktı. East Coast'aydı tüy. Ben Allah, abi- şehirdekiler çıkıyor işte. Kaliforniyadan aydan. Kaliforniya. Yok değil ya. ya. Dinle, Vallahi o kendim gitken sen öyle. ya. Вообще. Florida Gerçi ben yaşam öyle. olacak ikinci ştat deyip berdi yadyadarı. Yo, Yaşam. o tayda men var onu prost aytmak üçün etdim. Te var o yaňam arada tornado boldu zat boldu yaşlılar ýaly ýerde hala o tay. Tornadalyk mesela. Yönü derler ChatGPT ala. 2021'e göre başlaýardy. Sen 3 ýyl ýylyk diýär ChatGPT. Yok, Güzel, historina Gün derler. Google'un AI'na soradım. Google'a yadan vaktin AI da dedi yara. O da vola tava göre alyadarı. Anarda näme education ma, ekonomiyası var. Ondan social datlar var, mümkinçilikler, opportunity datlar var, mesela mümkinçilikler var şehirde. Yeah. Şolara göre alıp datalar alanları. Devlet Nere oldu? Chicago. Okey. Aydı yaşan yerini. ayda ho. Texas mı? Yok lan. Onu değil. Massachusetts. Birinci. Wow. Gönü. O da esas sebeplerinin bir education sebebi diye. Pennsylvania. Chicago diyorsun ya. Chicago diyorsun. Data yok, liste yok. Nere? Komşulardan gidip atıyordum onun. Pennsylvania. Oregon. Kıynatak da yok. Yine Ona giren o. Maine. Kıynatak da ona giren o. Bura birlik, ikini birlik, üçü birlik. 4'e birlik. Gördüm bile. Beş kaldı mı? Men aydayn mıydılarını? Yo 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 beş senin bilir nasıl? Beş Ya şeçeli bilmesek özün aydarsın sen. Karaş. Chicago şakası yapma. ya. Chicago deyip bero ey. Texas değil. Kayora yaşan yerini. Ya Austin diye. Olsun o şehir yanı. Ştat botlar. Okey men tana en iyiydi. Yaman Özünde radyoda oturma. Texas yani. 50'den köp ştat da olun. Yeah. Sanatan tana vermeli ha. Gönni zaten yukarıdan aydayın. Ya aslında da 5. aydayın. Wyoming. 5. 6. New Hampshire. 7. yok 8. dat. Virginia. Rhode Island izlerle. Ondan sonra Wisconsin. Liste beraber. Yaman bir Benim garaşyan bir dadım değil. Näli şuna, näli şu data, näli da dediğiniz? Kime öyle? Ey men ayağını söyleyeyim. Näli şuna söyle. Missouri yok deyip mi? Yok la yok. Sen New Jersey bilen New York bir yaşayış standartı deyip kabul edip bilmeyen ha. Çünkü berde durmuş yok. Ödüngem görýän diňe yani iş bilen ılgaba bilen pörsün yani lifestyle diýen bir zat yok. Hava mesela Massachusetts diýdi doğru değil mi? Education'dan dolayı bolup biler yani sen o taýda durmuş Yani- yaşa. Dinge education derler. Mer adam gele mesela DJ Kol yani yani somsanı tapulan o Seattle'la. Ne üçin bara? Men Amerika Onyalar garkan tapamak mani. Amerika bir data yasan Edilson ta oraya yasan Yok, doydu. Edilson Yönü şu mesele var. New York bilen näçün alaşan içine girmelerini yani Wall Street'te bolly. Yani Times Square ve Wall Street ve zaten New York Succession'da da görürsünüz. Yani pulun aylan yani Mongolian alaşan yönü Washington'un ya da Kaliforniya'nın yani San Francisco'ya yerlerin yani bağ olan yerlerin içine girmeyenler alaşmak. Ne için Silicon Valley. Yani network edecek mi? İmkan yer. Yani teknoloji mi? İmkan yer. Washington'da Microsoft, Amazon. Bunlar ne için boşuna duruyan doydu ama son için ben belli bir derecede alaşmak. Massachusetts, New York, I'm okay. New Jersey, one of the most criminal states in the world. Ben ne medem ok yani. Zatlarına aydayn mı şu näme göre seredipdirler? Bir da satın alma da var. Ha. Şol var. Ekonomiya var. Education var. Biram sağlık var. Yaşam kalitesi. Ba, biram safety var yankılatlan arasında. Şolara göre alınıptır da, şolara göre bağlı verilipdir. Mesela New Jersey'e koşulamak yani. Mesela New Jersey'nin nämetine koşulamak. Safety. Safety'sine koşulamak. Ona mı ayıp vereyim ben sana? Yerde lan onu. New Jersey. Ha, New Jersey. İnanmarsan safety birinci diye. Ay. Yaşam gördün mü New Jersey? Bak gördüm kendi gittim oğlundan. Agree Kendin edem, ezede adı neme diye. Ola emet New York'ta yaşanır sen taşsa ingardan yerine. Ay sen şu ştata gir yara yine de. Yok öyle. Onyal hem yerde de onu berdi de var. Onyal diyecek oradan. Missouri'de. Ne Bronx Chicago'da da var. New Jersey metelim diydin aynen şu safety birinci diye. Benim hayran aldım şu an. Görünmüyordum. It's okay. Thank you next. Koşulan dokta ondan şu yankı onu. Yo men koşulyan New York'a.
New Jersey'de koşulyan. New York olsun. Mesela şunun için Washington näme üçin yok mesela? Näme üçin yok? Eger de yankı Yankı kriterlere göre gitýän bolsa saglyqdan ýaňa girmeýän boluplar Washington. Fa saglyk modelmaňarda. Yaman elbet. Yani duruşuna business Washington'a medisini diýlenler. Başga näme ady? Safety, soňky döwür safety. Çyndan Washington. Fa yaman immigrant ken, gelýän adam gatyken. Satyn alyp bolma meselesi var. Alım gücü. Yok, hani diversity yok. Siz ödüňiz şu taýda ýaşaýaňyz mesela. Siz ödüňiz näçe bererdiniz? Näçe çağa ýordunuz Washingtony? Ýanky ştatlary ödüňiz gördüňiz. Soraga jogap berilmek üçin men pikirimçe hemme 50 adam gowy bilmeli. Ýani ödüňiz size göre diýdim şoň üçin. Size ödüňiz ýaşap ýaňyz aýtdyň. Somsa göre. New York'u bilýäňiz siz. Doğrudan ene that näme? Nowruz sen niýe okudyň? Adi adını Kansas. Doğrudan mı? Missouri. Sen şu taýsyndan bilýän? Doğrudan. Mesela mene şol oglan Chicago ştatyna ýaşaýar. Agar siz bilýän mesela, zalet bilersiňiz de deňeşdip bilersiňiz diýjek. Mesela Nowruzdan menem Kansas'da men 37 ştata gittim. Chicago şäher diýdim. Diňe Washington'un öňünde ýaşap biljek ştatym Hawaii. Başga ýerde ýaşamazdym. Hawaii soň Washington'da ýaşardym. Hawaii'm näme üçin young safety diýdiň ha, safety men pikirimçe Amerikada birinji ýer. Hiç hilek adamlar temgilen işi yok. Hiç kim bir-birini kriminal etjek bolanok, giýje wagtam nightlife am gowy. Bir hil has böyle meditation ediljek yer ýaly Hawaii. Men geçen seredemde köplenç şäherde alýar, şäheri, ştatda şäheri. Honolulu. Soňky 2 ýyl ýalňyşmaýan bolsam zat saýlanan. Iň gowy ýaşap boljak. Şäher. Maui has Kimin gowy girmişdi, adam. kimin girmişdi? Maui da gowy. Sen bir gitdiňizde şu. Honolulu'da ken turist bada Maui has bile spokojny sakin. Aýtman gidenler. Aýtyp gitdiňiz Tamam var Aitman Gidip gidenler. aýtyp gidenler. Aeroportda taşlaýdym. Mesela New York. New York'ta näme üçin ýaşamazdym? Birinciden yaman adamlar tawrly der. Bir-birine karşı yaman stresli, yaman nervli. Yani sen bilen şu ýolda gelýärkäm gördük, näçe gedek bir-birine näme etýärler. Ol birinciden. Ikinciden men trafik halam. Haçan hemişe adamlar dıkılşyk, bulaşyk, bir hilek, bir ýeri kowlukya. On men ýaşa bilemok, spokojny ýerde ýaşaman gowy. Şol ikisi bolmasa, adamlaryň biraz spokojnyrak bolsa men yani ýaşardym berde, çynmaýsam. Hem hoderek hem murruga. Doğru. Okey. Böyle. Onu bu temanam gönü yapýas. Köp sağ olun çağırığınız için. Hormatly izleyijiler, size de gayrat edin. Öz aramyzdaky podcast'a goşulun, subscribe edin, like edin, komentar goýun. Sizin goýan zatlaryňyz bolanlar hökman sereder, izarlar. Şoňa görä öz kemçilikleri bar bolsa düzeldir. Goşulun, podдержка edin, sizden garaşýar. Gyzykly bolsa da bolmasa da paýlaşyň, adamlar bilen görsünler. Hemmemiz gülüşüp köpeleldiler ha, doğrudanmı? Konuşanlarda. Awa, sağ olun, köp görünüňiz üçin hem çağıranýyz üçin peace. Öz kanalyňyzy ýaly ýapdygyz. Ben Roshan, bana aýtjaklarym bu tema bilen baglanşyk. Özlerimizde podcast. Özlerimizde podcast. Yeah, yeah. Hater moderatör başlaýar dürüňi. Rahim degişmeni atdy ýaşatlyk sesi. Kaçan kamerasy bilen düşürýär hemmeni. Döwlet stili düzüp mazmuna goşýar Ahlizade. Vempa içerik bilen dolu ýeri. Rofşin trollyklar bilen gülüşdirýär ýeri. Biz öz aramyzda hemişe tadylyk. Bu ýerde ähli lafy güller we ýüzlerce dılık. Öz aramyzda podcast. Öz aramyzda podcast. Öz aramyzda podcast. Yeah, yeah.